बाहर से कोई अंदर ना आ सके अंदर से कोई बाहर ना जा सके सोचो कभी ऐसा हो तो क्या हो सोचो कभी ऐसा हो तो क्या हो हम तुम Ne ammolla diyen? Men bilmedim. Hiç de adam olan nelerler? Mirza da olya. Oy! Oyt näme beydi büyürüp dur göreňek mi? Ferediştirin. Howla şagal pagal giýren bolamasyn. Gowja barlaşdyryn. Hay itiniz başınız iyisin. Feredin, bira yaprakların arasında bu kolonyalı. Kaçın ey, ağlar vok, kaçın! Hey! Barındak boli, taklan oli, kıptırayman, yetinin Hey, lan. saklan İlya sana. Bökmök çuvalın duran yerinde atarım. Evet, bizzat tüykes Sen doğru. atan uyumu. Senden zor ya. Cevap ver diyen. Siz beni bir bilen bulaştırıyorsunuz. Kapçanı kıvırılacak bolyan mı? Ben oğurluk etmeye geleme kovyana. Şu Angel'den defter almaya geldim ben. Ananayın. Çınımayacağına vallahi bak. Yarı giyeceğim. Giyeceğin bir vakit sizi bilmeden etmeyin idim. Son çinem dergüzeden aşaydım da. Lal bol. Sen hakiki oğru. Gözden hem gurvagan kıyali. Ben gözlem çağırlıktan şeyle. Bizim başkalarımızın hemmesinin gözü şon gali. Onu göy vermen polisiye tavsırmalı. Ha işte diyen Angel'in çağırayın da ondan sonra polisiye tavsırın. İsteyen zaten. Garaşma. Anjeli! Sana diyen Anjeli! Ne molla kaka? Sen şoğlun tanıyamın. Men Lucky 32. otogdan. Ha, vallahi ki biz bana bilen blok koyaz. Ana gördünüz mü? Men size aittim ha. İnninden yağız mı? Bular men polisiye tavsıracak oluyorlar. Nemçün? Bilmedim. Nemçün kaka? Sen işin olmasın. Araya git. Bolya onnala ki. Men gittim. Bolya sağ ol Angeli. Bolya. Bana direkt başka bir Yani tutulamada kapılması yerden gümmol. Malmasa kolunu çıkarın. Sağca ol Angeli. Çık bol. Men sana bu yerden çık diyen. Bana yakçı. Hey. Yöne men urma var. Sen kimi kara ullu ya? Ait diye. Hiç kimi yöne ayak koluna çıkaydım da. Doğru sana ait değil ya sana. Sen almıtın al. Yan Yo o yo verdir. yo. Anjeli, sen bana töyýän diýänçäň men bu ýerden gitmän. Men aydan medehde haýş edýän. Men şu ýerden gidermi isleýäňmi ýa-da ýok? Berik bir gelmeka gidek haýş edýän. Sen kim bile geldin? Hiç kim bilen andı çiyen. Dostun nirde? Sen aýtjakmy ýa ýok? Jey haýş edýän. Bolýa onna men bu ýerde galaýyn. Ýok degme. Bolya onna aýdaýyn. Asliyetinde men dostumam yok. Bana ait dostun C nirde? Beyli adam men atanam ok. Ayda kurbağa gıcık bolmasa karşık galet divardan atyan men seni. Ammarda. Jey. Men seni söýýän. Sen men kakamyň heme menemin güýöksy bollumy? Ya, ýene de aýtmaly zatlar barmy? Ya şu yeterlikmi saňa, he? Bollu demi? Bar git deýinni. Haýş edýän gideydi. Gideydi, he? Berde näme işleýär, ha? Hiç tat. Bar şaltıra öýe gir diýen saňa.
söyüşün, toy edin, gayadan dik başsak bökün. Nämeseňiz şon edin, gayrat edin de men özüňme bir goýun gow. Näme ýon soňam saňa agaçdan bök diýenmämi? Men özüm mökömok, agazyň şagasy ulla ýykallym. Men ýykylanma sen şükür et. Men ýykylmadyk bolsam sen tutordular. Tutulan bolsaň sen şo ýerde bölük ederdiler. Owsum aňa sag bolsun aýt. Sen araka gadyr bilmez biheppe diýerler. Sag bolsun aýtmalymy? Öýüň gurmaňa sag bolsun aýtdyňmy? Näme üçin aýtmalym? Aşyk bolmak sen maňa maslahat berdiň. Menem sen diýen etdim. Yer onsoň näme? Onsoň näme? Men sen sebäpli şuny düşdüm-de. Innem biziň söýgüýümizin halas bolmagyna sen jogapkärçilik çekmeli bolsun. Nirde varmış beýle kanun? Sen elki öz kakaňyň or. At, eşek, pisik, güzük, islenlik haýwan siziň öýüňize girilýär. Aýarlar üçin bolsa ýapyk. Eliň çıraly bütün Hindistana aýlansaňam sen kakaň ýaly, ynjyk adam tapmarsyň. Men kakam näýili? Men doglanma 3 gün bolany arkaýyn o dünýä gitdi oturuverdi. Sen kakaň bolsa edil Quran töň goýar. Ne öýdi ýaşa, ne iyli ýaşa diýär. O zatlary näil çydajak? Menninle, bıgıyda öýlenmeň ýekeje ýoly bar. Agalaň bilen gurlöş, bilezikleň sesi bilen sen olaň uklap ýatan kalplaryny oýar. Eger sen olaň yekejesiniň ýüreginiň buğuny eredip bilseň ýeňdigiň biläý. Öýlenmeli mi? Men mi? Bu ýaşdan soňmy? Kelläňiz bir ýerindemi o? Agam siz özüňizi beýdip garraha taplap ýörmeň-de. Sizden has ulurak adamlarym öýlenip ýöre ananaýyn. Şey diýä. Ýok, ol başga zat diýjek boldy. Ýaşym uly bolsun, kiçik bolsun, men galan ömürmi öýlenmen. Öň bir wagt öýlenjek boldum, ýön ol başa barmady. Men muňa gynanyp duramak. Men muny dogry etdim diýip hasap edýän. Men toy sözüni eşitemde näme gözüňe gelýänini bilýäňizmi? Ejimiň mata dolunan jesedi bilen daş töwereg polisiýadan dolyk kakam ýadyma düşýär. Siz men şu zatlary unutmamy isleýäňizmi? Başlaň agam. Ýöne men sizi gynanyrmakçy dälim, ananaýyň agam. Jeýiňe öýlenmek neti ýok, şeýle gerek. Men ýöne biziň maşgalamyzdanam nesil galaýsyn diýip pikir etdim-de. Nesil galmaz? Näme biziň neslimiz dindarlarlyň gitip barýan görünüşine degişlimi? Bizden nesili ölmese inne olur dünýä görüp bilmezmi? Sen nädip maňa öýlenýi bilýän? Men öýlenmezlige söz berdim. Men her gün 40 gede Hanuman çalyny okyan. Men her ay wadatkana baryp hiç birden men ýüregimi eýlep bilmesin diýip dilek edýän. Sen näme men zenan hudaýlaryna çokunmagy isleýänmi? Hanuman hudaý men hakda näme pikir eder? Ey hudaý, maňa dönük diýer. Men bu zatlara çyda bilmän. Men senden sorýan. Hanuman hudaý men hakda näme pikir eder? Maňa dönük diýer. Men sen öldür. Edýäňiz näme ho? Onu boğyan. Goýberiň diýän. Ey siz kim ay? Hani Men o şerden onu diýen. Ananmasaň özünden sorak İş göräý. yapmaz seni. Men ädirin kulugyny goparmakam uğra şerden. Gümük çek. Uğra. Yok olun. Ey Hanuman Hudaýjan. Hanuman Hudaýjan. Hanada 3-nji pehliwan. Korkma. Eger sorasa Hanuman Hudaýa sadaka getirdik diýen bolaýarsyň da. Görmedik bolay. Hey, Ey Hudaý. an bäri gel. Sen biziň öýlenmegimiz diýen şeýlemi? Mandan 6 ýyl menen sen ýaly aglamyň ýüregine düşýärdim. Haçana çelliňler ýeke ýaşarlar ka diýärdim. Bilem kakam şonu näme diýdi? Sen agalyň hiç wagt öýlenmerdiňni, sen näme üçin öýlenjek diýýäň diýdi. Ana şonu men özümiň ýegin başlamy özüm ýugjaklygymı, öýlenmejekligime söz berdim. Biziňkilerden hiç kime öýlenmäge ýol bermen diýdim. Ay näme, horoz ýumurtga bermez diýilen nä? Näme? Ay men näme, towuklan gurrun ne diýen lay? Han sen bäri gel. Bäri gelýän. Bilemiň näme, Maki? Laki. Sen kimdiň äbilemek weli? Ýöne inim sen sebäpli şeýle pikir edýär. Maňa seret. Ýöne ýekejegedek inimiň anna görä aýdym. Boýnuň oňuýur, ýadyňdan çykarma şuny. Han gel bärik gel. Gel Lilya haw saňa.
Nahara goşulyan zehir al. Onu dogonluň naharına goşdy, olar zehirle. Olon ýoguna yan. Olar diýir bolsa hiç hem öýlenmersiň. Sen ol maňa da ýol bermezler. Şundan şeýlek biziň dostlugymy gutorda hasap edäý. Bar öz ýoluň bilen git. Menem öz ýolum bilen gitjek. Ey Laki. Aýylsan aýbar. Dursun ho, nire barýan? Dinlemen diýen ho. Eger biz bile bolmagy, ýüregimizde duýsak, näme boljagy belli däl. Ýöne men hiç zatdan çekinemok. Jey. Dogry maýsam maňa tapawdy ýok. Sen kakamyň men nähil ululdanlygyny bilen ok. Ejem aradan çykanda men 5 ýaşymdadym. Ýöne kakam bilen dogunlum maňa ene mähriniň etmesiligini duýdurmadylar. Şonda da men sen üçin olar terk etmäge taýyn. Egerde men gidelliysem sen meň bilen gitmäge razy bolarmyň? Gidermiň? Çağır, ondan görüver. Sen meni hiç wagt taşlamarsyň gerek, he? Näme? Gel berik. Korkma edidim, men sen ýanyňda bor. Näme gygyrýaňa, ine men barýan aho. Men sana berik gellidim. Seni ýem ulu gyz bolupsyň. Ahir soňy balyk tora düşdümi? Inni sen hakykatdan men altygyma megdiýäň. Inni oňa angarçandyň kelletini aldyýsaňam, ol hökman on kelletini alar. Şeýle gerek bordy. Eýýem on huşuny alypsyň. Au. Ýergi deli, men sana näme etmeligini aýdaýyn. Ýör hany. Jey, sen günüň geldi diýen. Jey, senki çuwdy. Inni sen isän gyzyňy söýben bilersiň, öýlenibem bilersiň. Inni sana bolgusuz agalaň bilen yaramaz kakan päskel berip bilmezler. Öýlenmek hakda gurrun isse hemme kişiden beter gaharlanan agaň ady näme daýdyň? We ha Kişan. Ömürlük mücerred etjek agaň bara, inni sen ýanyňda gurläbem bilmez. Bu näme diýdiň bolly? Her şenmede dinç günü sen agaň nirä gidýäni bilýärmi? Ol ubada tanagy diýä. Yok. O yere giden ha, kov, başka yere gidiyor. O Gangapur'da bir zenan bilen duşya. Kim bilen? Öz ayalı bilen. Ontoňam on öýlenine 7 ýyl bolaypdyra. Üstesine 2 çağatan var eken, ona maydan ok. Sen men agam Kişan mara daýdyň. Ol agaň geçjek içinde. Ol bajyran pura Hanuman Hudaýa çokunmaga däli. Gangapur'a öz ayalı bilen duşmagy var ya. Ayalı mollummuş. Egerde sen men arlayan bolsaň bilýärmi men sen näder? Sen maňa ananmajaňy bilýärdim. Ýöne mende sutnama var. Ana, Seret. Ine sen ağan Kişan hiç ýyl Hanumanjy da ýok, başga da adam. Yer näýli? Nädipdir? Akmak. Sen ömrüňde birinji ýerek akyl iş etdiň. Kişan ağamjan, görsene sen nähil oýnuň bar eken. Gangapur'a geldik. Ýör olardan soraly. Başla, mektep moğlumu gopin tanıyanız mı? Mektep moğlum mu? Hova. Yok. Yönü gopat buraya Tuğrak'ta yaşaya olin mektep moğlum derler. On adamsının adı Kişan mı? Yok. On adamsının adı Murari olmalı. Murari? Hova. Ol başga biri ho. Sen mudama bolgusuz birdatlar eşitip men başma aýlaýan. Ýör gideli. Dur ho, biraz garaş. Dur entek. Ne hädir? Şu Murari mi? Hova bu sol. Ayarlyň adam gopy mi? Hova. Yön ol mektepde moğlum adal. Ol tans muğolimi. Çağıları tans öğrediye. 1, 2, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 1, 2, 3, 4.
Kişan ağam gelmenkä biz gelnejem kakamy görkezmäk gitmeli bors. O yerde kim ma? Hawa, siz kim? Gelneje? Gelneje. Gelnece. Turun. Siz kim varsınız? Bu jey sizin ýurjyňyz. Neme yurjuyunuz? Men jey, siz bolsa men gelnejem. Bu ne hili? Kimin gelnecedi? Siz muň agazy Kişanyň aýala. Yok, Kişan. Yok, men Kişanyň aýaly, men adamym adı Muravi. İki sen bir adamlay. Gelneje bagışlaň, ýönetidiň adamyňyň ady Muravi däl Kişan. Men bolsa inti jey. Gelneje han çağalaňy niride. Men olar bir gedegim göremok, olar gaty gowza bolsa gerek. Nire barýaň, dur. Sağalar. Men siziň dogoňyz. Ani maňa jey kaka diň. Gel. Ay berekella. Hani betedim. Bular men çağalarym der. Bular berik tan öwrenmäge gelýärler. Goý beriň onu, goý beriň diýen size. Häzir bolsa çıkın. Diýäňiz näme? Buňyz çykyp ýerden gidin berden. Gizlemen gerek yok. Biz hemme zady bilýär. Kişan agamyz bar zady angarşantda gurrun berde. Men sen gelnejek däldiýän saňa. Men hiç il angarçandym tanamok. Men hiç il Kişanym tanamok. Häzir önüne çıkın. Çık. Gelneje? Wa. Biz onda barsyn aýtmaly bors. Jey, sen aýdaýsaňa bar zat bulaşar. Samsak hemme zat aýtmasam erbet bolar. Agam öz aýaryny çağalaryny görüp bilmez, düşünýärmi? Hökman aýdaýmaly. Ýuwaşrak gurlaw gelnejemiz eşdämesin. Goňuň näme? Näme boldy? Bolon zat ýok Hani gitdik. aýdyň durun. Ay ýokla hiç zat gelneje. Näme boldy diýen? Siz näme gurrun etdiňiz? Hiç zatyň. Yer bolýa, aýdaýsaňa dost, aýt. Gelneje, bagışlaň bolýyn men tide hiç zat aýdyp biljek gäl. Başga araç ýok. Ağam avtolog helakçiligine düştü. Hani köşeş dost, köşeş hani? Oňa näme boldy? Aýdyň näme boldy? Oň garnyň sünki döwülüpdir. Garnyna sünk bolan ok. Men oň iki aýagynyň döwlüni aýtsak gollumda, ho. Özüni bilmän ýatyr çağalarynam sizem görösü gelýär. Men häzir gelýän. Hiç yer gitmäge görýän. Häzir gelýän. Arkaýyn boluň. Bol ya, sağ olun. Cenap, cenap. Ha, näme? Kişan mı? Hawa, men kim aýtdy? Men bir ýerde Kişanmamy. Men adym Kişan näl, men adym Murari. Sen bilýäňa, men Murari. Şeýle dämi näme? Murari. Men aýtdymam bolýan, olar maňa inanmadylar. Bir hile adamlar o. Kim ananmady? Iniňiz. Kimin inisi? Siziň iniňiz. Näme? Meňe nim? Meňe nim diýäňmi? Oň ýanyna ýene bir gözi gurbagan kyal birem bardy. Gözi gurbagan kyal diýäňmi? Oň gulagynda ysırga dawamydy. Ey Hudaý ey. Olar nire gitdik ha? Men olary siziň öýüňizi guratdym. Ana o taýdaky. Ey Hudaý, men öýme diýäňizmi? Hawa ilki çepe, soň saga, soň göni. Men sana näme ýamanlyk etdim? Han aýt bol. Cenap, näme ýamanlyk etdim sana? Aýt bol, aýt diýen. Ay men size näme etdim aýt cenap? Dik düşdi diýsäni. Aýdýan zadyňy kulagyň bir eşdiýärmi? Näme diýäniň bir bilýärmi? Höy, ýigrenji diýsäni. Men sen gözüňe görkezler. Yürüm çağalar, yürüm badım. Hudaýa şükür, janyňyz sag. Olar bolsa sen awtolog helakçiligini uçuradyňa diýip aýtdylar. Sen olaň ağlawyna düşüpsiň. Hey, şundan bir erwet zat bomy. Siz utanmadyňyzmy? Siz oňa helakçilik uçurady diýdiňiz. Oň bolsa jany sag. Beýheppeler utanmadyňyzmy? Utanmadyňyzmy? Beýheppeler diýsäni. Siz men maşgal ojam uýmuryp, näme balgynyňyza batdyňyzmy? Ýok agam. Bärde balgyny batyp oturana siziň özüňiz. Siz hey biz hakda pikir etdiňizmi? Ýerläki, kakam getireli. Görüp ýerse öýlenip bilýärmi ýok. Saklan onu kopi. Saklan. Durawaryň jan ýurjyn. Gelneje, men saklama. Inni bizi hiç kim sakla bilmez. Ayrılın, işiniz bilen bolun. Agam, maňa aýtjak atlan kakam aýdarsyň düşündiňmi? Yok, durun. Aýyrl. Kakamyz ýalňyş ýa. Siz goýsa maňa rehim edin. Öýlenesiňiz gelýän bolsa, men onu sizi öýren gopi. Aýdyp duran zadyň näme? Gelnejem, ejem ýaly ho. Ey, sen tek, oňa däl. Men sen isläň gyýdyň öýren bolýarmy? Goýsa maňa hädiýär. Men näl ho, bul öýlenjek gol. Wi, men seni isläň gyýdyňa, kele, köre, kuýuka, haýdy gyýdy diýdiň öýren bolýar. Çynyňmy? Hawa. Tediňizde durarsyňyz gerek. Hawa, men çağalamdan andyçýan. Men seni isläň gyýdyňy öýren.
Hani koyungan ağlaman, siz nem için ağlayanız? Kakağınızın ağlayanım yeterli ağırın. Gurleştik değil mi? Hani koyungan çağıcıklar koyun ağlaman. Koyun diyen. Siz ağlasanız mene mi ağlasım geliyor? Yer ne diyen? Men onna sede bir gıy söyünün maydayın. Eger sen kaplan söyenen bolsaň, men seni şoňa öýerjekdigime söz berýän. Men sözümde durýandyryn. Aýt bol, kim ol gyz? Ba bir gıy. Aýda ahry. Ol ampara bolsundan. Lakshmi Deviň gyz Anjali. Dur ağam nire var ýaňa? Çekeli. Men adam söz beremok, bar gutordy. Kelleme artma. Tu. Sen näme agdyňa öldüp durdyň? Bar çağılan aket. Sen bolsa öýdüňe başga bir gyz tap. Sen hiç wagtda oňa öýlenmersiň. Eger men seni öýersem, onu men çağılym özlerini başga bir kaka tapynmaly bolarlar. Hani gümüň çek, ura şerden, ura diýen. Onu bir ýeri kakam getirmeli bolar. Han dur. Bu yerde kakamyzyň näme geregi var? Hani kıssanmasana, şu arwaktan başga gyz tapmadyňmy näme? Sen edip gören zatlaryňy özüň bir düşünýänmi? Sen bu bolşuňa bolanyk inen. Ağam, siz men tarapymdamy ýa-da ýok? Men kimin tarapyndan bolmaly? Men sellik inem. Dinle. Eger bu barada senden hemem menden, hemem ine şu ýarganatdan başga bir bileýse, Onu biziň işimiz gaýdar diýjek bolýarmy? İşim gaýtmanmy? Men sen gözleň goýaryn. Düşündiňmi? Aýdýaňyz näme siziň? Biziňki boljak gäl o. Ha? Näme? Aýt. Han bärik gel. Näme boldy? Siziň ikiňiziň ılalaşakdyňyz men nirden bileýin ho? Men ýalňyşyp şaktyň ýanyna kişanyň öýlenenligini aýdaýypdyrna ho. Sen şakta da aýtdyňmy? Sen tek diýsen inni kakam barda biler ho. Aham. Göz açyk bolun diýirdir lay. Gelneje şaltyrak suw getirin. Bıçınmy? Men öz eşdenme aýtdym. Sen gaty töşkür syryň üstüne açypsyň şakçy. Eger sen aýdýanyň dogry bolsa, diýmek onu angar çandyň üç ogly galar. Men kişany bölük edip şagyrlara şam ederim. Eger bir yalan bolaýyny-da, onu da angar çandyň üç ogly galar. Sebäbi seňem ýogyňy ýanaryn. Men özüm kellesine içýän ýörep gören kelýär lüýän. Hani bol gapy, senem goşlaňy du. Tidirek. Ulağalım, şakty bilen kakam islenlik wagt bir ýere gelip bilýärler. Tak çağırmagydan akmak näme üçin gelen ok? Eger taksi wagtynda gelmese biziň işimiz gaýdar. Alat etmeň bardat gowgalar. Lal bolýan saňa, almytyň alarsyň. Mene bir yerde otlu koyunak ýene dönüp ötür. Sen bolsa maňa köşüş diýjek bolýanmy? Çaltyrak bolýan. Barda sen günäkär. Menen tek başga bir öýe göçen makaly. Şonu seni bir etişme fere. Kömegeden näme geçen? Sen goýuň näme? Betetsene. Çaltyrak bolum tiýdirak. Bay bo, ulagymdan geldi tiýdirak bolum. Çaltyrak tiýdirak. Kızsynyň tiýdirak kızsynyň. Bay bo. Bir elimdäki näme? Tüýjü koýaka bişirdin. Tüýjü koýaka wa ma. Sen bolçun näkil däldiredin sen? Näme ýöne gyýgyp ýörsin? Men canım bokurdagma geldi. Sen bolsa tüýjü koýaka öldürýärmi? Yer bolýan goýsan. Bundan adaşan ýerler saňa. Tüýjü koýaka nerden ýadyňa düşýär diýsene. Sen näme üçin bular bir ýere ediňmi? Gopi. He. Gopi. Ne? Näme oldu? Gir. Kakam. Kaçtık. Bol. Kaçaly. Çaltyrak bol. Ey Huday, işim gaýtdy. Siz kim? Men gyssaly bir işlenmer ýadymda, onsoň men ýyllaryndan ýan, şoň üçin biraz howlugyan, jenap, biz tanışmy ýa ýok. Bir hili sadece görünmemen de çek bolýan kim käbi ýaşuly? Sen menden oň adyny esdediň gelýär şeýlemi? Ol nime? Bir
siz näme gaharlanýaňyz? Men ýöňň adyny soradym ha. Şeýlemi? Diýmek sen kakaňam iniňem tanaňok da. O sizin kakaňyz, size men ogly şeýlemi? Gatowy. Bolýa. Siz näme üçin gowy diýäňiz? Näme üçin? Akmak diýfäni. Yadyňa düşdüm ya yine ýatlatmaly mı? Yine bir şappa çalsama sen kişanyň yadyňa düşse gerek. Men kişan näl? Kişan näl ha? Yok kişan näl. Kişan näl lan onu? Yok. Yok diýen mi? Yok diýen. Men kişan näl diýdim äside. Kişan polis ýykdyňyz. Eger sen kişan näl bolsaň onu bol urda meni. Bolla. Eger sen kişan näl bolsaň onu bolur. Bolla. Valla. Orada. Orduyan. Gümüňi çek şu ýerden. O men kakam ýaladam bolsaň men onu urmadym. Bar git diýen. Git şu ýerden. Bolmasa häzir seni urýan. Ýakydyň ony. Men ýosa saklany bilmem. Güm bolun. Ýok bolýan. Uraň şu ýerden. Gidiň baryňyz. Baliram. Jey. Näme kaka? Baliram. Men berde kaka. Akmaklar, siz kişanyň nire edýäni soraň dokduňuz. Men oň nirelerde nämeler işläp ýören ýokman bilmeli. Siz maňa düşündiňizmi? Şundan şeýle ol hiç yer aýagyň tekmeler. Düşündim kaka. Eger ol gelýär menden biýdin öýe salaýma. Ýary iýje gelse de girmesin. Bor kaka. जय हो बजरंग बली, जय हो बजरंग बली, जय हो संकट मोचन देवता, जय हनुमान ज्ञान गुण सागर, जय कपीश तिहु लोक उजागर, रामदूत अतुलित बल धाम, अंजनी पुत्र पवन सुत नाम, महावीर विक्रम बजरंगी, कुमति निवार सुमति के संगी, कंचन वर्ण विराज सुवेशा, कानन कुंडल कुंचित केशा. Yer kaka näme boldy? Siz bizi näme üçin çağırdyňyz? Megerem men size öýürmen. Siziň durmuşyňyz bolýandyryny öýdýän bolsaňyz gerek. Durmuşdan men size böwet bolýan şeýlemi? Şeýle bolýan bolsa jogap berin. Görülen de. Kaka. Siz näme üçin beýle urun edýäňiz? Men soragyma jogap berin. Şeýle pikir edýäňizmi? Ýok kaka. Menem beýle pikir edemok kaka. Sen näme pikir edýän? Ýok kaka. Biziň hiçimizden beýle pikir edemok. Sen özüňe jogap ber. Olam özüne jogap berer. Menem hiç wagt beýle pikir edemokdum kaka. Diýmek onu sen pikirini üýtdi ben bilýän de. Şeýlemi? Ýok. Men bolsa öz çağırlym möýürmen. Uly ýalňyşlyk öýrendirini öýdüp berdim. Şakty üçin sağuşlar gelende. Men ilki Baliramyň öýlenmeligini aýtdym. Ýönünni men ketçalygym edip durman. Ol öýlenmek islemese goý öýlenmesin. Beýlekleň öýlenmesi gelýänre. Şoň üçin men ilki kişany öýlenmeli pikir edýän. Ene men gelen netijem. Bize ilki bilen kişany öýürmek gerek. Düşündiňizmi? Siz näme pikir etseňiz, şonu pikir edin. Ýöne men diýenim bolar. Näme gözüň möler diýen? Men saňa laýyk taparyn. O da atlaň aladasyny etme. Segetli günniň birine seniň boýnuna toýmanjygyny nakarsyň. Diýmek ol öýlenmekçi bolýardy. Başga bir aýala toýmanjygyny dakjakmyş olar. Hanym milt edip bir görsün ol. Ol öz erkine öýlenen ok, ony zor edip öýerjek bolýarlar. Kakasy daşyndan gulplap onu hiç erik çykaran ok. Gara çynım. Kakasy zor edýämiş, olam öýlenýämiş. Men diýirken beýle zada hiç kaçan ýol bermen. Düşnükdimi ýol bermen. Siz näme etjek bolýarsyz? Dursaňyz lan. Gelneje. Ha. Gelneje. Hay bulaşdyraýdym öýdýän. Gelneje.
Gelnece dinleň meni, gelnece. Ay yürüm bağlalım. Dağını dinlep oturmaktan başka men alacım var. Men indi yalgıyıp kaldım. Gelnece menem mara. Lal bola. Patına bir terede. Kurbağa yalı bolup yürük çağır. Kurbağa diýdim ay gelnece dinlesen o. Entek men tiyirken öýlenmencik geçer. Nämetçek bolýan gelnece? Gelnece haýyş dedýän. Gelnece bir zadyň üstünden baraým alyň. Onsoň men bar zada jogap bermeli bor. Beýtmeseňiz lan açtana gapyny. Häzir gapyny öýän men. Döwürnýän gapyny. Açmasaňyz döwürn gapyny gelnece aç diýän. Onu özüň dönwür. Gelin eşimin çalsını bilmerim. Neylesinin tataşman geçerler. Nereden çıktınız diýsene? Baliram, bir iş bilen Maria. Hani gelen Muni, gel. Hani durlu? Ey Huday. İşimiz gaydaýdy öýdýän. Katı gülkünç değişme. Gülkünç değişme. Ağam, gopi. Yadır, gopi kişan öldürür. Gelnejem geldi diýen taňa. Hey Dinan, hey! Ben taňa diýen nire dadanaklak gelýän. Den näme gapydak ýazyny okumadyňmy? Bar git şerden. Men köçeden gelemok jenap. Men şu maşgalan agdaty, şu çağalaram şu maşgalan agdaty. Bu maşgalan çağalary öýlenmedik. Senin bolsa, çağalyň çağızy barda diýen. Bir dälrep duruy diýen. Men deliremok. Men siziň ogluňyz Kişanyň aýaly. Heley, bizim inimiz silanyan adam. Eger sen o hakda bir ere taýdaýsaň, Sen gumuň çeker. Men gümmi çekmekäňiz ilki bilen men adabymy çağıryn. sen geýäňmi aýo? Baliram, Kişan! Sen nirek. Sen nirde diýseler näme? Maňa ýok diýip aýdaýsana. Kişan! Öllü diýip aýt. Ağam beýdip aljyrama, men sen ýanyňda durun. Maňa teret tolgunma, hiç zatdan korkma. Men aýtmaýalet bomy? Hiç zady ýadyndan çykaraýma, hemme zat gülýär bolar. Inni bolsa azajyk köşeş, bolýarmy? Ýör. Ýör diýen. Ýör. Men bilen gidäýin. Tolgunma. Men bilen. Ağam ýör. Näme boldy kaka? Sen näme yaramajak bolýanmy oglum? Men esa? Hani bäri gel. Ganaý düşümi teň adamyň. Howa jenap. Beýleňi teret. Men siziň aýalyňyza aýdyňa bulary. Menden başga hiç kime öýlenmejekdigini aýdyňa. Bular siziň çağalaryňyza şeýlerämi aýdyň. Aýdyň bulary. Bu näme samrap duray kaka? Bu aýal kim känay? Menem şonu biletim belýärdi. Sen onu tanaňok? Ýok. Tanamok. Tanaňok. Tanamok. Tanaňok, ha? Ýok. Tanaňokmy? Tanaňokmy? Diýmek tanaňokmy bili? Yalançy kezzap. Sen onu çağalaryňa tanaňokda. Täzeden öýlenjekdiňi bilenden soň bir şo wada unutdyňmy? Sen bizi näde unutup bilýän? Görle jogap ber. Sen suutnamaň barmy? Ol näme ýüzügiň ýa-da tumaryň barmy? Ha? Howa bar. Ha? Şu toymoncugum bilen maňlaýma çekilen gyzyl sundur var. Ine şu iki tane göz boncuk däli. Çağalan bir var. Onda bu çağalan senki däldigini. Menim sen aýalyň däldigini andy çondy. Eger bu zatlaram yeterlik bolmasa, ineňje çağır häziriň özünde. Hani nere dol çağırın onu. Näme bu kulup dursun? Çık beri. Çık häziriň özünde. Aýt şulaň hemmesini. Hakykat aýt. O barzady bilýär, soraýyn ondan. Jey! Berkel! Hawa kaka. Hani gel ýanyma. Sen baýa tanaýanmy? Yurjim, can yurjim, aýtsana sen men tanaýan gerek. Gürle seni gürle. Men maň aýala bular bolsa oň çağalar. Aýtsana şulary. Jey, men senden soraýan. Sen onu tanaýanmy ýa ýok? Hawa. Men onu tanaýan. Ol baýa adamnyň öýüne çağalaryny alyp gelip pul üçin şey edip oýun maryny görket beren aýal. Bu hakykat kaka. Men muny öňüm bir näse gerek gördüm. Ol pul üçin her zat etmäge taýyn. Bular ýallar polisiýa kyzyp tapşyrmaly. Ağam, polisiýa näme üçin oşýan?
Maskara bu tonsuz ayal bilýän bizi näme? Agam eger bu yere polisiýa gelýärse bize maskara bor. O näme? Näme üçin bor? Olar bize mümkünlik ederler. Men onu özmek ederim. Yok gitmen. Hudaý sızlar. Şu yerden hiç yergem gitmen. Lalwal, sen kimin çağalaryny bizim boýunymyza akçy kolýanyň belli däl ente. Garaň saýlar şu yerden. Eger çağalaňy näme terbiýelejegini bilmeýän bolsaň, barda olar gark et. Bolýa gark ederim. Men öz maşgalamy halat etmek üçin öz enelik sevgimden hem geçerim. Senin öýüňizde. Yarım çağalar. Yarım. Men senin öýüňizde öz çağalarymı gark ederim. Yarım. Yarani. Gopi. Saklan. Saklan Gopi beýtme saklan. Saklan. Haýş edem Gopi beýtme. Bu çağalym Gopi. Sen bolsa men ayalym. Men bu oýny diňe seni halat etmek üçin oýnadym. Ýöne meni hiç kimden gorkamak. Goý hemmeler bilsin. Meni hiç kimden gorkamak Gopi. Goý hemmeler bilse bilik geçtin Gopi. Bağışla kaka. Beni bağışla kaka. Men yalan söyledim size kaka. Bağışla kaka. Bağışla. Gala samsyk diýsänim. Men seni bağışlamaly mı? Hayvan. Kany tur yerinden. Men sana tur diýdim. Bana samsyk duruy diýäňmi? Men seni öýürjek diýip hakykaty bilmek üçin bu zatlar gurnap ber. Gepe düşmez dik düşdi diýsänim. Men sana Eşitýäňizmi? Bulağa taýyry. Haýş edem taklan kakana be. Ýalbarýar. al sana gerek bolsa. Aýır almatdy. Men sana. Boy verin. Aýyrlyan, sakçy aýryny. Boy verin. Sakçy aýryny. Aýır alar vermek almatdy diýsänim. Sen öz kakana yalan söz etdin. Şeýlemi? Haýş edýän. Boy verin. Boy verin. Men seni öllür, sen men bağışlamak diýäňmi? Nadan näletlerde diýsäni. Men seni öllür. Tur yerinden. Haçanny kılıç dögülenine ol öz eýetini yaralýar. Men seni öllür. Kaka. Ey sen kadir bilmez. Nädip kakany dil gaýtaryp bilýän. Bardondan ötün sonra ayagyny ýykyl. Ötün sonra diýen sana bar. Ayagyny ýykyl. Kakamdan ötül sorar ýaly men eden günäm näme? Kakam şeýdip kişany urar ýaly. O näme öýlenip jenaýet edipmi? Ya on iki tane biýüne çağasynyň barlygy üçinmi? Eger bu zatlar günä bolýan bolsa ondan menem öllürüň. Ýöne bir adalatsyzlyk bilen alalaşamak. Aýdyň bizden size näme gerek kaka? Siz bizi näme üçin terbiýelediňiz? Şeýdip ýetişmek üçinmi? Ya siz üçün adamlar bilen uruşup görmelimi? Size oğullarla qarakçılar gerek. Hava kıynan sağın buhut şeyle kaka. Siz näme ankarşyp durduňyz? Bir näkeser öýden çykarynda ýok ediňde goýun. Atasyna biýwe paýullar bana gerek gel. Olar indi men üçin öllüler. Men ölüm soň jesedimi diňe kolmegine götürüp biler. Bular bolsa men jesedimi ellem degräýmesinler. Ýok bolun şu ýerden. Indi men diňe iki oglum garly. Belik goýun şonu. Barın gözüme görünmeň. Uğran şu ýerden garaň saýlan. İş başa vardı. Biz onun gedemliğini kölün çıkardık. Innol yekagalli. Gördüňiz gerek. Oň soňuna çykmak üçin öz ogullarym yeterlik bor. Partla waslar atın. Bayramçylyga başlaýar. Bu zatlaň bary sen sebäpli boldy. Men diňe bir zat bilesim gelýär. Sen onu çağıran wagtyň o gelermika? Aýdýanyňyz näme? Elbetde geler. Men ananamak. Men Angela dolu ananyan. Men bolyn ýok. Men onu tä öz gözlem bilen görýänçam ananman. Onu men bilen gideli.
Sen hamala meni edil sığır yatağına gidecek geledi kuruluşyan. Men bilen gideli alaydın yönü. Ağam, siz doğru aydiýaňyz. O ýere diňe sığırlar baryp biler. Näme? Näme üçin bir ýerde taklanyk? Bu ýer näme garwanşahana-my? Ýok, ağam, biz öýüň howlusyna girdik. Abraýmyz barka, gowsa ýyzmaza gidelim. Ağam hiç taýda alad etmem. Men bir öýüň hem ýerine belet. Biz göni öýe tarap giri bermeli. Eger Lakshmi Devi bileýse bize näme boljagyny bilýärmi? Hawa, ana ol. Kim Lakshmi Devi mi? Ýok, lay Anjeli. Dur diýen. Ýör. Dur. Kelleň aýla. Aha. Aýla. Inim, gowsa gel sığır yatağa barallay. Aýdyň ögürlýän. Ögürlýän. Ene şeýle, dogry. Bu öküller sığırlar hakykatdan beýik canlarlar. Men olaň öňünde başyma giýen. Hemşin. Olar dört aýaklaryny her gün ýörýärler. Biz bolsa 10 minniň içinde lütümüz çykdylay. Ağam tere sabrak bol. O ýerde çopanma. Ha? Ýöre. Sen bakali. Ya ben aynen sana kılık gerekmin yani. Malani diyen ki geriyatan ona da ana girani oy tencela. Ağam biter hoş men erwet urdy. Ol sığır urdy. O saňa näme? Ağam biz oňa sığırlyň näme ukuyply dun görkenmeli. Ýör bol. Bizim kupayım pirgus olaydı nüyen min. Ağam. Näme? Maňa şu öküdüň teretişi hiç yaran oklay. Teredenne näme? Bize näme tapawdy bar oň? Seni tapawdy ýok. Meni o golyrak durna. Ol hiç zada medet ýok. Onsoň söýgüň üçin her bir zada döz gelmeli bor. Ağam, Anjeli. Çağır. Yer bolýa. Ýözüm çağıraýar. Anjeli. Ýuwşrak ol ýeke däl. Ony başga bir zat edip çağırmar bar. Alad etme, ýözüm çağırar. Iyiyemden ataydım kanay. Giysilerim katı kıyıkızık başladı. Ay, vay kellem. Ağam biter hoşa. Süýt sagjak bolýa. Süýt, bol illikleň çykarda çiýşir. Çaltyrak. Bol tiýrek bolsana ho. Vay! Silkidi berin men oňle duş gelerin. Hey! Sen berik edip düşdüň. Kapıdan girdim. Sen gepin köpörtme.
Men Anjeli bilen duşmak üçin geldim. Men gydymda taňa näme gerek boldy? Men muny oň ödüni aýdaryn, onu çağırın. Anjeli, men edil söz berişim ýaly seňe ýygyňdan geldim. Men öz öýümi, maşgalamy, hemme zady terk edip geldim. Inni senem öz beren sözüňde dur. Ağzına geleni tamrap biziň namysymyzy diýjek bolýarmy? Hany baryňyz sesiňizi goýun, özüm gürleşer. Gyzym, hanynny sen oňa hakykat aýt. Sen oňa söýgü dudogyny guronluň barada aýdyp ber. Gapymyza kakasy gelip ýalbaranda da öz pikiriňden dänmejeňi şuňa gowja edip düşündirip aýt. Sen bu yere gelende nämen pikirini etdiň? Çağıryn badyňa men agtajagym, sen ýydyňa düşüp gidäýer öýtdiňmi? Bu da atlar yalan. Anjeli, bu da atlan yalanlygyny aýda. Sen näme üçin dymýaň? Bir-birimi söýýänligimiz aýtda. Olara biziň wadamyz bar aýt. Ankaraň saýla diýär şu ýerden. Bolmasa da boynuny togurup taşlayan, gümüňi çek. Hiç kimden gorkma, men seň ýanyňda. Ömürlük ýanyňda. Çıkarın onu berdin. Alжyny berdin. Sen ataň berdin, sen matlyňa kidi. Degmeň oňa. Oňa degmeň diýen. Goýberin onu, goýberin diýen. An çekiriň bir ýana. Men şoň bir böwrüni garaldaýyn. Saklan kaka diýenim näme? Şu yerden gömüňi çek. Bolmasa men seni bölek edýän. Gömüňi çek. Hani besedin? Men bu ýere öz söýülimiň men söýýänini bilmäge geldim. Innem siz bilen yüzbe-yüz bolup siz bilen düşünüp bolmajagyna gözüm ýetdi. Men gelip onu därden alyp giderim. Eliňizden ýelenledin. Sen ýene şoň bilen duşarmyň, diýen aýt. Hawa duşuşar. Gaýtan apaý diýen eger o meni çağırsa ýene bararnyýagmy? Degme oňa, oň bilen men özüm gürleşerim. Ejin saklanyň, edýäniňiz näme? Aýyrlygan, goýberin. Durun diýen, edýäniňiz näme sizin? Onu öldürjek bolýar. Sen bu kara goşulma. Siziň özüňiz goşulmaň. Bir gezek bir aklyňyza aýlanyň ağa. Barda adana ýejem günäkär. Bu atlar şoňa ugrudun şol. Soraň şoň özünden. Ya bolmasa mundan soraň. Näme jogap beriň dog ece? Jogap beriň. Näme dursun aýdyňda? Anjeli, hana barýa da toňa goý aglama. Virusi saklap doğru edipdir. Gaýdy urmaň näme geregi bar? Boljak iş boldy. Bar zady gowy düşündirip, inni ony durmuşa çykarmaň aradasyny etmek gerek. Ine biziň bar etmeli işimiz şu. O maslahaty sen özüňde sakla. Bar zatlar sen maslahatyň bilen boldy. Sen günäkär. Näme üçin? Men o ýere bir gyýdy ugratmaly diýdim. Ýöne men size şu öýden bir gyýdy ugradalyň diýip aýdamagam men. Hany boldy besdir, bolanda da undalyň. Inni bize näme etmeligi barada pikirlenmek gerek. Inni biz hayal etmeýän Anjeli üçin bir gowy ýigit tapmaly. Hökman suratda. 15 günden uzağa çekmeyen onu durmuşa çıkarmalı. 15 günün içinde mi? Hova. Ağaçtan yola ayrılan bir mi neyim ol? Nereden yolsan sondan yol. Yön ol bizim denimiz olmalı. Ödem sıylayan maşaladan olsun. Hürrün ne eyleysen? Hamalam yani o yigidi kolasına saklayan yal ettin gay. Elimi galıgatsam yigit peyda olacak yani. Ha neyim oldu? Men elbet burada da ettim mi? Beyle olyan bolsa, sen kol astındaki yigdi saylayır. Sattuy. Sattuy? Hova cenab sattuy diyen. Sen oğlun sattuy. On iyillen kim yeri oğa?
He, ne bolonok mu? Yok, bolarla. Katan bolar. Bize de ol ya. Bol gurlanna. Yöne cema oğuz üçün hemme data tayin. Ol oğlumu kimni öldürüp gideydi yoga. Ondan her zat çıkar. Men ona belettirin. Yok. Hiç de adam etmez. मत पूछ मेरे सावरिया हालत मेरे जो बन की हो मत पूछ मेरे सावरिया हालत मेरे जो बन की हो मत पूछ मेरे सावरिया हालत मेरे जो बन की लुट गई लुट गई लुट गई लुट गई लुट गई लंका रावण की गई मैं काहे गई बजरिया गई मिला एक हर राई बोला दिल दे दे मुझको मुझको समझ भोली गोरी करने लगा जोरा जोरी हुई माछी ना झपटी में खुल गई अंगिया की डोरी उस दगाबाज की बेईमान की जान न समझी दुश्मन की लुट गई लुट गई लुट गई लुट गई लुट गई लंका रावण की गई मैं काहे गई हाय सजरिया गई पकड़ के बाहों में बोला पासा जा रानी हाय पहले तो कुछ शर्माई मैं फिर थोड़ा घबराई मैं अरे उसने जो उंगली पकड़ी तो खींच ली अपनी कलाई में उस पहली रात में बात बात में चाल न समझी साजन की Cenaplar, urulup öýüňizden kovullunuzmy? Hiç sady alet etmäň men sizin ýanynızda. Näme gerek bolsa aýdaýyň. Eşitdiňizmi? Hani bulary cenaplara çay getirip beriň, men hasabymy. Boluň çaltyrak. Eger bize sen hasabyňa bir zat gerek bolsa özümiz aýdarys. O diýäniň giç bolaýmasyn. Aramyzda öňden algym bar. Gelin onu hasaplaşalyň. Ana şoň üçinem geldim men. Cenap, malvalarını bir sürü kelle keserler, sizin inlerini durup dururlar. Çaltırak bolmasanız onların bellisini ederler.
Seni kim uğrattı bana ait? Lakşmi Devi. Sakın nalace değiller. Hakkına adam tutup özünüzden bukulu atıyorsunuz mu? Hani çıkın da büyük gayratlar. Dinle bizi Kemper. Sen bizim aramızda çöp atacak bolyan. Yöne bilik koy. Bizim aramızda neyle oňuşmazlyk ya dava bolsa boluversin. Birimize daş atılsa, bizim barimiz onu topulup kellesini alarız. Öden bizsiz yar hakkına adam tutmar. Bunun için bizim özümüz gelir. Munay Canmen, Baliram. Düşündünüz mü karı Kemper? Hani karağını saylan şu yerden. Saklanın. Sen nemeler diyen bolyan? Sesine baat verme. Diýmek men size birce daşşagızdyň tamam men oğullum kellesi alırmı he şeylemi? Yöne men daşdyň manna sen iniň boynuna gül çemenini dakarın. On öz kakasından geçip nem üçün öýden gidenini bilýäňizmi? Onna bilik koyun. Men altyňyma öýlenmek üçün. Göreli vakali. Inni sen iniň men altyňyň boynuna toymonjugyny ne edip dakarka? Hany göreli eliňizde näme gelýärke? O moncuk kakanyň boynuna sıyırtmak bolup yapşar. Barın aydın ataňyza sakla bilýän bolsa saklasın nauluny. Barın aydın da. Ece bu ne morluğu? Beýdimäkäňiz kim bilen maslahatlaşdyňyz? Men gyýdymy şok edaýamy. Anyňyz bolmaz. Ece, sen hemme zady özüň çözýän bolsaň, onunla bu ýerde biziň näme geregimiz bar? Sene tüy sakmak ekeniň şonnuňna da galarsın. Aýsam aýdanam ekenimde. Näme şotoýa men ýol berer nöýdäňmi? Onda näme siz olara yalan sözlediňiz? Howa, yalan sözledim. Bolmasa bizim ehli adabımız puja çıkardı. Inni görüverýät. Bu söýgüň tarihi näme bilen jikku torýaka? Buyurun kaka. Biz on cesedini getirelim diýerligine. Hanımın ulu saltırak. Näme üçin? Sen gepin köpeltmede, diýlennet. Ulagamyn. Men öýe gitjek gel. Ana, onda sen nire gitjek? Nire? Bir yerler giderse. Siz bizi öýden kowduňuz şeýle dämi? Indi näme alat eden bolýaňyz? Hanymyň niýeti hala. Kakam gelip hut öz çağırsa da menin öýe barman. Şey diýsene. Diýmek öýe gitjek gel ha? Diýmek şok bizden saňa golay ha? Hanımın uluğu. Bolmasa janyňy cehenneme ýollaryn, eşitýäňmi? Hanymyn. Yok. Men gitmen diýdim-e. Gitjek gel. Niýe saňa? Goýberin meni. Hey, Goýber diýen. Kakam gelýär. Hey, kaç! Kaç diýen. Hey, tut onu. Bollet ağam barwur men gitmen. Gitjekmi? Gitmen. Gitmer, ha? Göreye diýär men saňa bolmasa men sen jesediň akider. Birini hiç saçan olaya varmaz. Bizi inni o hocalık bilen hiç tat bağlanıştıran o. Sen bana elini alır yamın. Gel, dur. Dur diýen men saňa saklan. Lan, dur, saklan diýen saňa. Dur.
Ayrılıyam sana. Önümden ayrıl, ayağa çalışıp gelme. Savuluyorumdan. Sen inni ağın el kalır yanmı. Han ayrıl. Saklanın. Yok Balram. Sen özünün ölüp bilmerdin. Yok dur. Saklanın diyen. Koyuyorum diyen. Hayır elini. Gel. Dur. Gel. Dur. Gel men öller. Gel diyen. Gel koşaşan ortam. Öllür beni. Öllür. Gel. Gel öllür beni. Gel diyen. Neme dursun. Gel diyen. Öllür de. Ah sen köpeği oğlu. Sen bizim maşkalamızın namusunu da beledin. Sen ne hemen gurrun ne diyen? Sizin maşkalağınız ön hemmeler üçün nuskodu. Bugün burada siz hemmelerin önüne çıkıp kutuzlanıkları yalı olup vuruşacağınız. Angar çant şuna mı nasip mi? Eğer şeyle olsa, bolun, öldürün bir-birinizi. Karlısın, kakanının adını avroyu koşun ha. Öldürün bir-birinizi. Bolun, neme durdun? Ya koyuversen onu. Bar gitti öz doğunun öldür. Bolla neme durdunuz? Bulardan bir angar çantın oğulları var mı? Göre buları. Neyil maskaraçılık. Bar bulup bilsiniz bir şey. Maskara. Utançsızlar diyeceğim. Maskaraçılık. हम दिल के पन्ने पे तेरा नाम लिखते हैं चाहत के अफसाने सुबह शाम लिखते हैं लम्हा लम्हा करते रहते तेरा इंतजार तुझको मिलके हमने जाना क्या होता है प्यार हमने जाना क्या होता है प्यार हम दिल के पन्ने पे तेरा नाम लिखते हैं में चाहत चाहत ये कहती है ओ एहसास बनके तेरी मोहब्बत सांसों में रहती है सांसों की हर लय पर तेरी ही सरगम है सांसों की हर लय पे पलकों में नींदों में ख्वाबों में यादों में हमने तो तुझको ही बसाया है हम दिल के पन्ने पे तेरा नाम लिख
Antaklanın. Siz bir yere gelmeğin nenin het dedi bildiniz. Aha oynayayım, biz verik söğüşmeye gelmedik. Onu neme, kudusuluğu mu? Barın gidin şu yerden. Bize angarçant kömök sorap geleleri kovan okmuş diye beştiptik. Ya biz yanlış yazmı? Ömünüz çektin diyen şu yerden. Dur Şaksi. Koy gelsinler. Size baş eğen. Siz bizi bağışlayıverin cenap. Veren sevliklerimiz için bize kahar etmeyin. Gayrat edin de bağırsın unutun. Sizden haş diyen cenap. Sizin körp oğlunuz bizim öyümüze gelip, men kıyıdıma öylönmek için kömök soradı. Ne bağır olan zat. Ecemiz olsa hem işe sizi yeğmen arzu unnadı. Şoň üçinem ol bizim gürleş boyan toyumuzu goy bolsun ettirdi. Ne mol kıyıdımızı sizin oğlunuza durmuşa çıkarmakçı oluyor. Başka hiç kime? Yöne biz Angelin'i öz saylan yigidimize durmuşa çıkarmak isteyez. Sizin oğlunuz ya bizim ecemizi toya pes gelbermedi. Biz olara çare örmer boluruz. Düşünýäňiz mi? Muny diňe siz çözüp bilirsiniz. Doğru düşünün. Siz toyun olmagyny isteýäňiz mi? Diýme onda men elimden geleni ederim. Gıydyňyzyň sizin saylan yigidiňize durmuşa çıkmagyna özüm kömek ederim. Arkaýyn bolaýyn. Söz berýän. Ay kaka. Şaksi. Yeri yıkılan adamı kaldırmak üçün hükmanı suğrutta egilmeli bolýar oğlum. İslenlik yeňlişede çıdarın. Yöne öz oğlumdan tursam, onna men namus aslında kalarım. Hani sen kakan ağır namusun iredi. Han ol hormatlanyan adamdılar. İnne ol öz oğlundan utulmadılık için ketekin toyuna karagullaýamy. Ol hormatlanyan adam ya da karagul. Oldu beset. Hani besedin. Köşmeli watmış wat. Sen bana başka amatlı bat tap verecek mi? Kovdu kaharım getirme kov olmaz. Ontudam aladam yetik. Görüyorsun o yine geliyor. Alaysana o niye misleye? Ol öz oğlunu öýermekden he geçen başka bir ketekin gıydynyň toyunu tutup berjek bolýam. Şeýle bolýada. Hanım Gopi, siz yaman gatyga ýyryňyz. Dinle meni Jey. Eger sen bular dinläp otursaň, bütün ömrüňi ahmir edip geçirersin. Biziň öňümizde kakan däli hut İsraýlyň öz dursa da, biz o ýere gidip o toýa täs gel bermeli. Sen aýtsana, jogap ber. Sen o gydy söýýäňmi ýa-da ýok? Ýar gije kim gelýär? Men oğullan bilen sizin kakaňyz bir karara geldiler. Ýöne men üçin Anjelin bagtyndan uly zat bolup bilmez. Şoň üçin men ýene hökmünde saňa yürekden ýalbarýan. Oňa toýmanjygyny dak. Men diňe saňa ananyp. Öz agtyjagmy toýly wasyny nikah gydyrmagy alyp barar. Men haýş edýän. Ecemin size näme aýdanyny men bilýän. Enne ecem Angela ölenmäge ruhsat berer öýdäňmi? Oň bar ardy seni kakaň bilen söýüşdirmek. Şoň üçin ol giýjäň bir wagt sen ýanyňa. Oň niýeti seni kagyýdyrmak däl. Siz bilýänem däldiňiz, ol tomoşa gurnap ber. Oň öýde gelip senden altynyň goýunyna monjuk takma haýyş edýär. Dogondan bolsa, oň buýrugy boýunça sen kakaňdan kömek soramokçy bolýarlar. Inne bir düşündiňizmi? Olar dilluşan bolaýmasynlar. Sen Angela öýlenmekçi bolýanyny bilip olan gurnap beren oýuny bolaýmasynmy? Han bolan häziriň gözüne garaň saýlaşýardan ura. Dogry aýdýar, bar. Ey, men seni ýanam nädir? Bar git berden. Garaň saýlaşýardan. Owasyň da maňa. Dinleň meni. Dinleň meni. Onsoňa men bu zatlary senin aradaň düşün edemok. Öz maşgalamyň gyýdy düşün edýän. Egerde atalogul bir-biriniň ganyna galsa özüni öldürjekdigini aýtdy. Hemem size şunu duýdurmaklygy menden haýyş etdi. Ine men size bar aýtjaklatlym.
Sen ne öylesin Veliami? Ayrıl yolumdan. Men üstümden sürgülersiniz. Onsoň siz ýeňizi bolup galarsınız. Siz kim ýeňjek bolýaňyz? Kaka meni ýeňmek üçin toý gara ullamaga barýaňyzmy? Öz kakasyny kemsiden ogul heýş ýokrat gazanyp bilermi? Ayrılayan ya yok. Ayrılman. Sizin men aýtjak zatlarymy dinlemeli bolsaňyz. Ol adamlar size yalan sözlüýär. Olara kömek etmeň, düşünün. Bayram, onu dinläp oturmada sürütsünden, bol batymyna gideli, ýör diýen. Meni dinleyen kaka. Men o yere gitmen. Ýöne sizem gitmen kaka haýş edýän. O yere gitmen, haýş edýän kaka. Siz bolmasaňyz men hiç kim kaka. Men seni söýýärligim üçin öň bir ýerde rahmet edipdim. Men gaharym getirme. Bizem kakamy söýýär. Şoň üçin o ýere gidip toy tutulan ona göz getirmeli. Kakam muňa söz berdi, ýöne sen toýa päsger berjek bolsaň, men sen gany alaýmam mahmal. Muny saňa Bayram aýdýar. Angar Çandyň ogly, tol ýolundan. Menem Angar Çanyň ogly bilip goý. Beýle bolýan bolsa, men şu toýa päsgel berer, ne görersiňiz? Salam. Durun. Kimmi? Bularmy ýegenmiz bilen giýewmiz. Geçiverin. Bular kim? Salam. Bular goňşy olan adamlary, ýanyna kam aýaly. Geçiverin. Geçin. Şu ýerde dur. Men bir zat diýençem şu ýerden butnaýmagyny eşitdiňmi? Han bunun çaltırak kap kaşlara marştırın. Hani? Taklanın. Bayram, hanı bar gör. Kim o gelenler? Baliran, nire baryan han dursana, olary men özüm görürüm. Olaryň tamam hemi işe giyjek alýarlar, özüň bilýän. Men aýdaryn özüm olary. Bolýa ýöne basmyrak. Bolýa. Bakayım ka, kan gataymy? Hani bol çaltırak bolun. Ne giyjek alýaňyz? O salam. Vay bu. Sen masal be? Toydan soň sen ýetişmeýär, heret bol çaltırak bol. Bolun. Oh. Geçiverin. Kellämize gadan geýenmedem gowgalaypdyr, ýogsa işimiz gaýtjak eken. Sen şonu kelläňden aýyrman gezber tentek. Hani köşeşiň agam. Turuň ýeriňizden. O size oturuň diýmedi ha. Näme Nal düşünmedim. bolsan ho. Bir yerde süýç köke paýlanan ho. Tursun agam. Turhany. Bire gelýär. Çykdyk. Ay durun da ho, nire barýaňyz? Hani bäri gelin, bolun çaltırak. Gelin diýen soň düşünýär. Hazat Kanaň ýanyna garaşyň. Özüm häzir barýan. Menne bir gowy pikir bar. Ýöne hemmäňiz men ýanjagynda bolun. Onuň maňa hemmäňiz kulak asmaly bolsaňyz. Bolýarmy? Bolun çaltırak. Sen näde dursun? Özüňiz ýanymda dur diýdiňiz-de. Bolýa, sen duruver, men gittim. Ştaýdan butnaýmagyny şu